Balkanda we Marada bankomatlaryň öňünde döreýän uzun nowbatlar saklanýar. Türkmenistanyň dürli regionlaryna yerli ýaşaýjylaryň bankomatlardan pul nowatlaşdyrmak bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklara saklanyp galýar. 8 awgustda Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary we çeşmeleri Balkan we Mara vilayetleriniň merkezi şäherlerine bankomatlaryň öňünde döreýän uzun nowbatlar barada habar berdiler. Mara şäheriniň bankomatlaryna nowbatlar berk, hatda maýyplar da pensionerler de ýaş çağaly aýallar da nowbatsyz goý berilmeýär. Nowbata garaşýan adamlaryň sany 300 adama goloý diýip Marly habarçy 8 awgustda günortan şäheriň Daýhan Bank Döwlet Täzirçilik Bankynyň bankomatlarynyň öňünde dören nowbatlardan habar berdi. Pul çant gutarýar, köpler alyp bilmeýär. Issyda adamlar kösenýär diýip habarçy sözüne goşdy. Onuň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylar bankomatlardan nowatlaşdyryp bolýan pullarynyň mukdarynyň 100 manady çenne çäklendirilýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki ikinji habarçysy Balkan welaýatynyň Balkanawat we Türkmenmaşy şäherlerine Daýhan Bank Döwlet Täzirçilik Bankynyň yerli şahamçylarynyň bankomatlarynyň öňünde 7 awgustda dören uzun nowbatlardan habar berdi. Habarçy azalyan şäherlerde bankomatlarda döreýän nowbatlaryň adam sanynyň değişiklikde 800 we 1500 adamdan ibaratdygyny bankomatlaryň öňünde düzülen resmi bolmadyk sanaw ýazgylaryna salgylanyp habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä pul nowatlaşdyrmaga garaşýan mahalleden bary ýogy 50 adamy pul ýetýär. 50 adam pul nowatlaşdyrandan soň pul gutarýar. Adamlar öz aralaryna ýakalaşýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň büdjet işgärleriniň aýlyk haklaryny olaryň bank hasaplaryna geçirmek işleri soňky 6 ýyl golaý wagt bäri tapgyrlygyny amala aşyryldy. 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap raýatlaryň pensiýa haklary, döwlet kömek pullary hem olaryň bank hasaplaryna geçirilmeli edildi. Azatlyk radiosy Mara we Balkan vilayetleriniň değişli bankomatlaryna döreýän nowbatlar barada Türkmenistanyň Daýhan Bank Döwlet Täzirçilik ýa-da Senagat Paýdarlar Täzirçilik Bankynyň kommentariýa alyp bilmedi.